السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نورك سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Allah üçin oturyşyklaryňyz gyşyň gijelerinde sowuk howalarda has şi gije çyndan sowuk howada Päk Allaň rezaýaty bolar, din-u dünýämiz abatlygy bolar diýip şirket etmeli, Allah Taala din-u dünýäňizi abat etsin. Hudaý Taala aman iman emniýetlikden, abruýdan, ittihatdan, parahatçylykdan, Hudaý Taala rahmat nazaryndan içerliňiz bilen il gün watanymyz bilen aýyrmasyn inşallah. Bu günler gözümiziň nury, başymyzyň täji, Rahmetül lil alemin, Serwer, Serdary alem Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dünýä gelen günleri. Dünýeden ne geçen ne gülleri, Pygambarlyk berilen ne gülleri, Mekgeýi Mükerremeden Medineýi Münewweräge ugranda Medineýi Münewwerä-de ýeten gülleri, hemmesi Rebiulewwel aýyň on ikisinde bolan. Mu'min musulman doganlar! Hezreti Sa'di aleýhirrahme aýdýar, Hodawend döwlet gam-e din horad, Ke dunýa be her hal mi bugzarad. Hodawend döwlet gam-e din horad, Ke dunýa be her hal mi bugzarad. Jany sag adam, keýpi kök adam, mally adam, ylymly adam, zereň adam, tähsilkerde adam, her zat nygmaty berlen bolsa, şol adam din gamyny iýer diýipdir. Ke dünýa be her hal mi bogzarad. Dünýe her ýagdaýda bolsa geçip barýar. Aglanyňky güleniňki, pully pulsuz, gelşikli gelşiksiz, izdiwaç eden etmedik, oglan-uşagy bolan bolmadyk, hemmesiniňki geçip barýar. Şu geçýän adamlar-da biz ýaly adamlar ýa bizden-de beter häzir gitmeris diýen ynsanlardyr. Bir mukaddeme şu günki aýdyljak syradan çürim Resulullaň mübarek şirin ýaşaýşyndan çürim, eý musulman, mu'min, imanly doganlar! Aýa pygamberimiziň sahabalary hemmesi alymmyşdykmy? Bir ulakan gürrüňçi. Pygamberimiziň şägirtleri hamana şu Jeňgi Huneýnde 12 müň sahaba barmyşdyk ýanynda. Hemmesi alymmyşdykmy? Ahunmyşdykmy? Ylymlymyşdykmy? Zat soralanda hemmesi jogap berýänmişdikmi? Ýok. Ulamalar Pygambaryň sahabalarynyň içinde alymlar sananlarynda Hezreti Abu Bekr Siddik, Hezreti Omarul Faruk, Hezreti Ali Murtaza, Hazreti Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mesud, Muaz ibn Jebel radıyallahu anh 6-7 nefer sanaýarlar. Çuňňur alym Pygamberimiziň zamanynda-da şolardan soralanda jogap bererdiler diýýär. Pygamberimiz bakada. Hawa palan zat şeýledir, palan zat dogrudyr, palan zat dogry däldir diýip, birnäçe belli-belli sahabalaň alymlary jogap berýänmiş. Näme mana bar şuň içinde? Manaň da beter uly konsy bar. Emme hemme sahabalar din gaýgysyndamışdyklar. Ýagny sahabalar şu pikirde, şu manada dämişdikle, din fakat şu ahulla, birnäçe alymla saklamaly diýip. Dini, hamana, ýaňky alty nefer sanaldy, sahabalaryň alymlary şular, başga-da birnäçe nefer bar, sany belli. Şolar saklamaly, biz öz dünýämiz bilen bolubermeli diýen pikirler-hä ýokmuşdyk, ki bu bir pikir düýbünden galat pikir. Bu ol mesihileriň kenisasynda bolýan pikir. Peder ruhany diýip, bir küş nefer kenisanyň içinde goýup, başga her kim halanjasy gezibermeli, şu kenisany saklasa bolýar diýmek musulmançylykda ýok zat. Birniçe adamlar bir biderek bir pikiri oklasa, gawuç edip biz düşünmeli zadymyz aýal we erkek, hususan çagalarymyza terbiýet bermeli zadymyz din, her kim imany bar bolsa şoňky. Eý musulmanlar, Kuran okaýaňyz, eşitýäňiz, eý ahun, eý molla, eý kary diýip Kurany Kerimiň birje ýerinde barmy? Ýok. Her ýerde aýdanda näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu. Eý iman getiren bendäm diýip aýtýar. Eý iman getiren bendäm diýýär. Her kim bolsun. Hiç ýerinde heý ahun, heý molla, heý azançy, heý sofi, heý hüjrede duran ony aýtmaýar. Hemmämize deň aýtýar. Kuranda jogaby bar, şi ýaňy aýtdyk. Sahabalar şeýlemişdi. Hemmesi din ýolunda janyny bermäne amada. Açlyk çekmäne amada. Mallaryny orta oklamana amada. Daş ýollary zähmet çekmäge, kynçylyklary boýun almana amada. Hemme ýagdaýda amadamişdik. Biz-de şeýle bolmaly. Alym ylmynyň yzynda gezer, emma din gamynda bolmak hemmämiziň wezipesidir. Indi ahyrkyja kefti aýdaýyn, o hem bu günki gürrüňe gireýli. Bu mahallaçylygy hemmämiz bilendiris, hem özümizden çürim, hem halkdan ders alyp. Nefsiň diýenini edip, hä indi men razy boldum diýdirib-ä bilmeris. Dünýäni kowalap, dünýäni ýygnap, Aý, men şu birini bir alyp galaýyn, şu birini bir elim uzadyp galaýyn, şu birini bir aýagym uzadyp galaýyn, oňam men bolýa diýer ýanak nebse razy etip bolmaz. Muna doýuryp bolmaz. Mydam gözi açdyr nebsiň. Hiç gözi dok bolmaz. Mydam. Mydam açdyr gözi. Ondan çürim din gamyn iýiň. Din gamyn pikir ediň. Men bir dine hyzmat etjek diýiň. Hatmen gelip ahun molla bolmak gerekkä ki, ýene öňki gürrüň, sahabalaryň hemmesi alym dälmiş ki, Resulullahyň şägirtleri. Emma hemmesi dine amada bir hyzmatmişdikler. Elinden gelen zatlaryny ýerine ýetirýänmişdikler. Asl mowzuda ştaý. Elinden gelen işlerini ýerine ýetirýänmişdikler. Emma bir gijede bir sahabalaň şehit boljagynyň gürrüňi. Mekkeli sahaba garrylyga ýetmedik, häzir jawan wagtynda şehit bolan Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň kybla bakyp, gol göterip, haýyr dogasyny alan sahaba. Kalby we ruhy Allah Taalaň yşkyna gaşyn giden sahaba. Ýagny Pygamberimiziň şägirtleriniň biri gönenen özüniň zindigisi Allah Taalaň yşkynda bolup, özüniň ýaşaýşy süýji, dünýeden geçişi, ýagny aýrylyşy, ýagny ölşi-de süýji, gabyrda ýatyşy-da süýji we kyýamatda turjagy-da süýji we jennete barjagy-da süýji bolan sahabalaryň biri. Mekgeli ir musulman bolan sahabalaryň biri. Hazreti Ebu Amir el-Eş'ari razyýallahu anh. Bu gije inşallah Allah köklediginden Jengi Huneýniň yzyndan bolan wakyýa şahadeti Hazreti Ebu Amir el-Eş'ari razyýallahu anh. Göreýli, kyssada näme gürrüňler bar. Lemma feragan nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem min Huneýn, ba'ase Aba Amiril Eş'ari ala jeýşin ila Awtas. Pygamberimiziň özi Taife gaşyn gidipdir. Şon kafirler Huneýn savaşyndan soň Taife gaşyn git gaçypdyrlar. Nahla diýen ýere gaçypdyrlar, Awtas diýen ýere gaçypdyrlar. Pygamberimiziň özi Taife gaşyn gidipdir. Taifi, Taif diýen şäheri daşyny gabajaklar. Emma Hazreti Abu Amir bu günki şehit boljak sahabany birniçe goşun menen eline baýdak berip, perçem berip, sen Awtasa gaşyn git diýipdir. Şo kafirler, gaçyp giden kafirleri bir ýüzli et diýipdir. Hazreti Abu Amir radiyallahu anh birniçe sahabalar bilen Awtasa gaşyn gidýär. Emma jeň meýdana giriliberende, Farumiýa fi rukbetihi bisahmin usbite fiha, Hezreti Ebu Amiriň dyzyndan bir ok degip, tir kaman, kamanyň tiri, bir ok ýaý tir kaman bilen belläp, tir dogry dyzyndan degip, ýagşyda çümüpdir. Ýekulu Ebu Musal Eş'ari, Fenteheýtu ileýhi fekultu ýa ammi, men ramaka? Ohm doganoglany barmyş, öz inisi, Hezreti Ebu Musa Eş'ari eşdensiňiz bir kary sahaba, he göre, iň sahabalaň içinde sesi owadan sahaba. Iň sahabalaň içinde sesi owadan Kuran okuýanda. Şoda barmyş, ýortyp bardym, Eý, Amu, eý, agam, kim seni atdy, tir-kaman bilen kim urdy seni? Fe aşara ila rami, Hal-ha şol adam meni atdy we meni öldürjek, meň jan çykmam golaý diýipdir. Aňypdyr özüniň şehit boljagyny. Aham Hazreti Abu Musa Eş'ari aýdýar, Ýortyp bardym, yzyndan ýeterlämde ýaňky kafir gaçyp gitdi aňrykly indi. Yzyndan kowdum, Ela testahi, utanmaýaňmy, gorkak, dur-da diýdim diýýär. Aham şeý diýemde gaýratyna geldi we durdy diýýär. Aham iki bolup gylyç bilen urma, uruşmana durduk. Eglemän öldürdim we ýortupda ýene agamyň ýanyna geldim diýýär. Summa kultu li ammi li Abi Amir katalallahu taala sahibak. Seni öldüreni Allah öldürdi, ýagny meni iberdi, sebep etdi diýdi-de. Aham Hazreti Abu Amir aýdypdyr: Fanza hada sahma. Ey inim, şu dilimdäki oky çykar diýipdir. Dilimdäki ok makul giripdir, kiçeňräk ok bolmaly. Şo zamanda tirkeman ok ýaý bilen bellenýän, ýaý bilen bellenýän ok. Şuny çykar diýipdir. Feneza'tuhu feneza minhu'l ma. Aham çykardym. Ok çykaramda yzyndan aýagyndan suw akmana durdy. Faqala yabna ahi. Indi aýryljagyny bilipdir-de. Suw akmana durupdyr, diziniň suwy. Eý dogan oglanym bir aýtjak gürrüňim bar diýipdir. Ýagny indi aýryljagyny bilip oty, dünýeden geçjegini bilip oty, näme aýdarkam? Ahyrky wasiýeti näme bolarkam? Aýa özüniň aýagynyň diziniň, diziniň agyrysyndan aýdarmykam? Näme gürrüňler aýtjakkam? Bärik gel inim diýipdir. Fekale Ebu Amir, Ýabne ahi, idfa farasi we salahi linnebi sallallahu aleýhi we sellem we kul lehu istagfirli. Eý inim diýipdir. Perçemi baýdak sen alarsyň diýipdir. Meň ýerime şu goşunyň başy bolup kafirler basarsyň diýipdir. Aham, meň atymy, şu münüp ýören atymy we meň şaýlamy, ýaraglamy, eslehelemi, hemmesini şudur şuny Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame berersiň we şoňa bereňde-de aýt, maňa bir haýyr-doga etsin diýipdir. We kul lehu istagfirli. Pygamberimize aýt, senden birje zat isleýän, istagfirli. Hudaýa Abu Amyryň günäsini geçewer diýip bir doga edasyn maňa diýipdir. Şeýtdir akana. Hazreti Ebu Amir el-Eş'ari şehit bolup jan beripdir. Az muhabbet dert ha şafi şebet. Az muhabbet dord ha safi şebet. Az muhabbet telh ha şirin şebet. Az muhabbet ha mesha zerrin şebet. Ve muhabbet mesha zerrin şebet. Az muhabbet murd zindeh mi şebet. Az muhabbet şah bendeh mi şebet. Bular nagt Resulullah muhabbeti varmıştıklar. Bular nagt Allah Teala muhabbeti varmıştıklar. Bulaň dertleri ýadyna düşene, bulaň il-günleri ýadyna düşene, bulaň zindigileri ýadyna düşene. Awuny oty, şu oky çykar diýip oty, belli-de aýagy titräp durandyr şo muga. Aýagy tiken dürtense näjire bolýar? Aýagy titräp ýerde ýatandyr şo sahaba, razyýallahu anh. Aýdyp duran gürrüňini Pygambarymyza bar, şu meň atymy zadymy ber, dünýeden geçdi diýip aýt we senden istedi, bir haýyr doga edasyn, Hudaýa Ebu Amyryň günäsini geç diýip aýda diýipdir, doga etsin diýipdir. Göreýli näme habarlar bolupdyr. Westahlafani Ebu Amir Feraja'tu ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Aham Hazreti Ebu Musa ol ýaňky şehit bolanyň ballysy Awtasy feth etipdir. Aham aýdýar, feth edemden soňra hem Resulullah aleyhissalatu vesselama gaşyn bardym. Fedehaltu alen-nebi sallallahu aleýhi we sellem ala seririn murmel. Öwrülip bardym, Pygamberimiz bir tagtyň üstünde ýatanmyş diýe. Nämeden bolsa gowy tagt? Altyndanmykam? Kümüşdenmikam? Ala seririn murmel, çägeden bejerilen tagtyň üstünde. Kän çägäni üýşürilip, tümmek etipdirler. Beýikräk bolsun diýip, bir ýel çeker ýalydyr. Üstüne-de bir ýukajyk malafa bir zat oklapdyrlar. Ala seririn murmel, çägeden bejerilen tagtyň üstünde. We aleýhi firaş, kad essera rimalus semiri bi zahrihi we jembeyh. Aham, çägeden bejerilen tagtyň üstünde Pygamberimiz ýatydy, bedenine çägäň eseri bardy diýipdir. Jaý galmaýam, hesirde ýatsaň, daşyň üstünde ýatsaň, jaý basýa, basýa, jaý galýa, gyzarýa, gögerýä, eser bardy diýipdir. Inşallah işde bireme Hudaý Taala wagt berse muň gürrüňini dersini alaýlyň. Häzir bireme öwe süýşeýli. Fe ahbartuhu bi habarihi bi habari Abi Amir. Aham Peygamberimize Abu Amir'in habaryny berdim diýär. Radiyallahu anh. Peygamberimize Abu Amir'in habaryny berdim. Ve kâle kul li Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem istagfirli. Ýa Resulallah, men-ä bardym, şeýle gürrüňler boldy, Ebu Amyr dünýeden geçdi, emma dünýeden geçmäkä ynha aty, ynha ýaragy saňa iberdi we aýtdy, Resulallah maňa bir doga etsin diýip aýtdy. Näme doga? Istagfirli. Resulallah bir doga etsin, Hudaýa Ebu Amyryň günälerini geç, rahmatyňa, magfyratyňa sal diýip bir senden istedi diýipdir. Eý musulmanlar! Eý Muhammet pygambaryň ummaty aleýhissalatu wesselam! Resulullah näme ederkan? Bir başlaň başy, reisleň reisi, ynsanyýetinde kamil bolan, şahsyýetinde kamil bolan, imanynda kamil bolan bir beýik ynsan näme etse gowy şoň barabarynda. Ol istedi, maňa bir doga et diýip. Ol Resulullah iki aýdýar, ýatyp galamda la ýenamu kalbi, meň kalbym ýatmaýar. Ýagny ýatyp galamda-da Hudaýdan gafyl bolmaýan diýýärmişdik Resulullah jan. Uka gitmek durşuna gaflat-da, emma Pygambarymyz aýdýanmyş, men uka gidemde-de Allahdan gafyl bolmaýan diýýärmişdik. La ýenamu kalbi, kalbym ýatmaýar diýýärmişdik. Zikr edip durýar diýýärmişdik. Näjirek şoňa doga ederkam? Şoň gowulygynyň barabarynda näme etse gowy? Göreýli näme edipdir pygamberimiz. Fedaa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bima'in fetewazza. Eý sahabalam, maňa bir dähret suw getiriň diýipdir. Men bir dähret kylaýyn diýipdir. Fetewazza. Dähret kylypdyr. Sümme salla rak'ateyn. Iki reketde namaz okypdyr. Jahilce iki rekat namaz okypdyr. We rafa'a ýedeýhi, o hem kybla bakyglydy, namaz okypdyr, kybla bakyp, iki elini göterip doga edipdir. Iki zat doga edipdir. Allahumma gfir li Ubeyd Abi Amir. Deslapky doga, ikilenji dogasyny gözle. Allahumma ij'alhu ýewmel kyýameh ala fawki kesirin min halkika minen nas. Eý bar Hudaýa, Ebu Amryň günäsini geç. Bula oň islän dogasy. Emma ikilenji dogasy Hudaýa kyýamat gününe mahşer meýdanynda owwelin we ahyrynlar turanda şu Ebu Amr kän adamlaryň üstünden gözläp otursyn diýipdir. Baş bolup dursun şu diýipdir. Allahumma ij'alhu ýewmel kyýama fawka kesirin min halkika minen nas. Kän adamlaryň üstünden gözlesin diýipdir. Aham şu dogany kimiň mähzerinde edip otyr pygamberimiz? Döwreginde kim bar? Sahabalar bar. Şu habary kim getirdi? Hazreti Abu Musa getirdi. O aýdypdyr, Weli istagfir. Ýa Resulullah maňa-da bir doga et-da diýipdir. Şoň ýerinde duran nabi. Pygamberimiz gaýta gol göterip doga edipdir. Allahumma gfir li Abdullah ibn Qays zenbeh we adkhilhu yawmal qiyamati mudkhalan karima. Hudaýa şu Abu Musa Aş'aryň de günäsini geç. Hudaýa kyýamatda gowy dereje şuňa-da ber diýipdir. Ynsanyýet, taryhy beşeriýet gowy gulak asyň. Hususan saýtlaň içine, şebekeleň içine ýa girip bir kufr, kafyrlyk, islamyýet we Kurany Kerimiň tersine bolan bir topar pikirli zehinine girip, ýa şo jüre girişýän adamlaň ýanynda oturyşyp zehinine haraplyk giren bolsa, Ýa özüň ýaly salym adam-da bolsaň, bir wagtda zehniňe girmez ýaly gowja dawasyň jebe. Hazreti Ykbal Lahuri näme diýýär? Eşk saýgal mizanat ferhang ra, Jewheri aýyny bahşat sang ra, Bimähebbet zindigi matem heme, Kar-u baryş zişt u namahkem heme. Adam Hudaý Tagala aşyk bolup ýaşasa, ýaşaýşyndan süýjülik görer diýipdir. Bimähebbet zindigi matem heme. Ynsan zindigisinde Allahyň yşky bolmasa, tamam musybatdyr. Il-gün gözläp görüň, kafir musulman gözläp görüň, bigat ihtiraatly bolupdyr. Bigat iktişafatly bolupdyr, bigat ynsan ylymda öňe süýşüpdir, bigat teknolojide öňe süýşüpdir, bir muhterei hamany öwjekmişdik, emma Resulullany ýamanlajakmyşdykdan näme edipdir diýip, pikir etýän görüň adamlar şu ylym öňe süýşdügiçe bir ýöne jansyz owadan robatdan näme parhy bar şu mahal? Ynsanlary biruh edip, ynsanlary süýjülikden aýyryp, ynsanlary bir doňak bir zat edip goýup, ne ene-ata bildi ynsan indi günbe-gün, ne är-heleý bilip barýa, ne dogan-dogan bilip barýa, ne ogul-gyz bilip barýa, günbe-gün ynsanlary dünýäň hapasyna bulaşdyryp-da, ynsany biruh edip barýa, ondan başga zat näme etdi şdi? Ynsanyň öwezi üýşmegi. Aýa taryhy beşeriýet şeýjirek bir süýjülik gördümi? Bir bolup duran bu gürrüňler näme? Aýryljak bolup oty. Resulullah habar ber maňa bir doga etsin diýe. Pygamberimiz oň beraberine näme diýip oty? Ha bolýa oňa doga edeýli wah wah inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Gol göterin. Resulullah ozal zikirde otyam gaflatda däl ahim. Däret kyly. Iki reket namaz okaýyn. Ilinden doga edip, on biri-birine mähebbeti bolşuny, oň ýerine ýetirişini dogalarynda Hiç bir imandan daşarda kafirligiň içinde bir biderek soallar bilen eýse näme Hudaý beýdipdir, eýse hindularda näme bar, eýse Budada näme bar, eýse jeňgel Amazonda ýaşap ýören näme bolmaly, kimiň halyny kim biler, kim ýaratsa şo biler. Ýaradan Allaň özi biler-dä ony. Hudaý bize şolary mes'ul diýip iberipdirmi? Öz üstüňde din, iman, Kuran, Islamyýet ba üstüňde sallanyp oty. Puç hiç gürrüňli bilen, eýse näme beýle bolupdyr, eýse Allah näme beýdipdir, ýalan bir zatla diýip özüni Hudaý Tagalaň nurundan daşardyp ýaşamaly. Näjire yşkdan daşarda ýaşamaly. Ýöne muny aýdaýyn, hemmäňiz gowy bilýänsiňiz. Şu kepläp duran adam öz oglunyň şo bilen oňşanarka? Zindigide, ýaşaýyşda, jamiede hiç bir adama haýyr ýetirmelilerden ha şol adam. Bir adam elinden şol adamyň haýyr görenakda. Bir adam ýekeje müň tümen garyp şol adamdan haýyr görenakda. Ýekeje adam şoň bir gowlugyndan, wujudyndan bir istifade edenakda. Öz ogul-gyzy, öz zenanasy, ene-atasy şoň elinden dat diýip gezip bäla. Ýöne bendäň wujudy jedeliň üstünde gurlupdyr. Fakat ýöne sakim gyzdyrjak, eňegim gyzdyrjak diýip şakyrdap oty, oň gyzdyrýan zatda şi kafyrlyk, musulmançylygy ýamanlamaly, Allahny ýamanlamaly, pygamberi ýamanlamaly, ulukan-ulukan zat duşmany bolup be. Şu gürrüňler şuň ýüregine girmeli dälmikan? Şu gürrüňler gulagyna girse kalbyndan titretmeli dälmi şu gürrüňler? Bir yşk näme? Bir eşk we muhabbet näme bir insanyň wujudyna goýupdyr? Eý jemaat! Eý jawan dost! Bilýäňmi Resulullahyň eden işini? Million million insanlaryň kalbyna Allahyň yşkyny oklapdyr. Insanlar Hudaýa aşyk bolup gözlerinden ýaş akyp, zindigilerinden hedefmend bolupdyrlar. Şol adamdan sorap gör sen näme diýip ýaşapdaň onda diýseň näme jogaby bar şoň? Ýaşapda. Hop, engizaň näme şu ýaşaýyşdan? Hedefiň näme? Ýirek gaşyn barýaň. Ýene 10 ýyldan ýirek gitjek. 20 ýyldan ýirek barýaň. 30 ýyldan näme etjek sen? Belli däl şaýat ertir ölsün. Öldüň näme? Hiç bolduň. Nähat bimana be. Ýöne robot-da, gurjak ulakan. Ynsanyň hakykat zindigisi yşk we mähebbetiň içindedir. Hezreti Ykbal Lahury Urupaň içine giren adam. Kafyrlygyň näme-nämedigini görüp danyşgarlarynyň içine girip çykan adam. Oňa ol näme diýipdir? Yşk seýkal mizanet ferhang ra. Seň ylmyňy, seň bilimiňi, seň tähsilatyňy, seň owadanlygyňy, sen malyň-mülküň ferhengiňi Allaň yşky owadanlaýar. Bimähebbet zindigi matem heme, Karu-baryş zişt-u namahkem heme. Emma bir adam Allaha yşky bolmasa, tamam zindigisi musybetdir. Şol adamlar görüň, mydam äsapdyr, mydam merizdir. Öz-öz duran ýerinde rahatysy ýok-da şol adamlaryň. Ne dogry ukusy bar, ne dogry zindigisi bar. Ýöne gyzyrdap ýaşamaly, näme peýdasy bar? Nädip insan pikirlenişmeli däl, nädip akyllanyşmaly däl? Ynsanyň hakykat lezzeti yşkyň üstünde goýlandyr. Ynsanyň hakykat süýjüligi Allah Züljelalyň mähebbetiniň içindedir. Bir adamyň kefine hawa berip-de, bir bolar-bolmaz adamyň kefine hawa berip-de, ol yşk, ol mähebbet ýeke dünýä we ahyret ärzeşi bar, belki dünýä we ahyretden-de ärzeşi ýokar, eliňden berama. Birki däne bir ylmy dersler-de bar, olary-da hyzmatyňyza ýetireýli. Bular ýaky iman gürrüňi boldy. Pygamberimiz el göterip doga edýänmiş. Pygamberimiz bizden çürim aýdypdyr. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Selullaha taala bi butuni akuffikum. Eý musulmanlar, Allahdan diläňizde eliňiziň aýasy bilen Allahdan diläň, şeýle göteriň diýipdir. Selullaha bi butuni akuffikum. Eliňizi göterdäň Allahdan diläň diýipdir. Ýagny beter ýalbardygyň bolar, beter zary etdigiň bolar, tezerru etdigiň bolar, Allaň gapysyna ýykyldygyň bolar, Eý Rabbim Allah diýde doga et. Fe iza faragtum femsahu biha wujuhakum rawahul imam Abu Dawud. Tamam boldumy dogaň? Bi rahmetike diýdi eliňi ýüzüňe çek. Pygamberimiziň aýdany diläňizde Diläňizde eliňizi açyň we doga etip bolaňyzda eliňizi ýüzüňize çekiň diýip aýtýar. Şon ýüz ynsanyň iň hormatly ýeri. Adamyň narahatysy ýüzünden belli bolýar. Gülküsi ýüzünden belli bolýar. Hoşlugy ýüzünden belli bolýar. Heýwany uraňda ýüzüne urma diýýär ulamalar. Arkasyna ur diýip aýtýar. Çagany uraňda ýüzüne urmana jaz ýok. Ynsanyň hormaty ýüzünde. Oňam şony eliňi rahmat döküldi diýen umyt bilen ýüzüňe çekmeli. Pygamberimiz aýdypdyr. Imam Abu Dawud rowaýat edýär, Kana sallallahu aleýhi we sellem iza daa ferafa'a ýedeýhi mesaha wejhehu bi ýedeýhi sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz her haçan doga edip el göterende, şony gowja diýip iki elini ýüzüne çekerdi diýipdir. Bir topar adam bir eli bilen çekip goýberýär. Mutekepbir adamlaryň alamatydyr, etmesin diýýär ony ulamalar. Ýa sen elini götermesin, ämin diýmesin, o zarura däl, etmesin näme. Ýok, doga etjek bolsa, doga etmeli iki eli bilen, gowja edip. Iki elini ýüzüne gaşyn çekmeli. Ýogsa doga etip ýörmeliler. Bir gowy howasy kök wagtynda Alladan diläp doga edamaz. Ýene bir ulkan muhim ylym bar, Pygamberimiziň eden işine bizlere ders bolar ýaly. Doga etjek bolanda näme etipdir? Dehret kylyp iki rekat namaz okypdyr. Alhamyň içinde bar. Iyyaka na'bud we iyyaka nesta'in. Evvel iyyaka na'bud gelipdir. Bir ibadet, o hem doga beter täsirlidir. Ýogsa şo wagtda Pygamberimiz doga etse bolýar ahy. Bismillah aýdyp, Elhamdülillah Rabbil alemin, Allahümme salli ala Muhammed diýip doga edibermeli. Emma bir ibadat evveline düşse, bir iki reket namaz düşse, yhlas bilen Allahdan bir zat dilejek bolýaň. Bir iki reket namaz okyp yzyndan doga etmek baryndan gowusydyr. Iyyaka na'bud we iyyaka nesta'in. Evvel ibadat, yzyndan Allahdan dilemek haýyr doga. Pygamberimiz bu barada aýdan sözi bar. Gale Aliýunil Murtaza razyýallahu anh, Haddeseni Ebu Bekr we sadaka Ebu Bekr. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh aýdýar, Men Ebu Bekr Siddiqden eşitdim diýär. Ebu Bekr dogry aýtýandyr diýär. Dogruçydyr Ebu Bekr diýär. Sadakatly adamdyr diýär. Näme eşidipdir? Men Ebu Bekr Siddikden eşitdim diýýär ki, Ebu Bekr Siddik aýtýar, Pygambermizden eşitdim diýip. Pygamberimiz aýdypdyr, Ma min abdin yuznibu zenben feyuhsinu tuhura, summa yakumu feyusalli rekateyn, summa yestagfirullaha taala, illa gafarallahu taala leh, summa kara'a sallallahu aleyhi ve sellem ayete keza. Rawahu Ebu Dawud. Hezreti Ebu Bekr Siddikden eşitdim ki, Hezreti Ebu Bekr Siddik Resulullahdan eşidipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Her kim bir günä etse, o hem, Hä, men ýalňyşdym diýip, istagfar aýtsa toba bolýar-da. Emma bir dehret kylsa howlukmanjyk. Dehret kylandan soň turup iki rekat namaz okysa, o hem Hudaýa men ýalňyşdym diýse, baryndan gowy günäler döküler diýipdir. Kän oglanlar aýdýar, ýa zenanalar aýdýar, men kän günäler etdim, men toba näzir edeýin. Toba diýenleri diliň bilen estagfirullah aýdamaly, ýüregiňden-de narahat bolamaly, bir bendäň haky-da bolsa bermeli. Emma iň gowy ýoly bir halwatda ýa bir garaňkyda gijä goýman bir iki rekat namaz okyp, Hudaýa men ozal işläp beren ýerimde şeýdipdim, gezip beren ýerimde şeýdipdim. Hudaýa maňa towfyk ber indi kylap etmäýin, Hudaýa kömek ber, Hudaýa meni äpetden mahfuz et, Hudaýa meni rahmatyňdan aýyrma. Emma bir topar şoň içinde bija özüni boýun alýar namazlygyň üstünde. Men indi kylap şo günäni etsem men palan zat bolasyn. Hudaýa meni gaýta-da ymtyhan edaga. Bular biderek gepdir. Allah Tagalaň huzurynda biedepçilikdir. Hudaý Tagala meni ymtahan edaga diýip durmak gaty biderek biedepçilik kepdir. Musulman adam aýtmaly däldir. Aýdan nady bolsa şondan estagfirullah aýtsyn. Meselem günä edýär, adam ýalňyşýar-da. Pygamberimiz aýdypdyr, Kullu beni Adam hatta, hemme kişi günäkärdir diýipdir. Wa haýrul hatta et-tawwabun. Behterin günäkär toba etýänlerdir diýipdir. Ýagny behterin insan zol Allahdan diläp durýar. Oham, toba edip otyň dämi? Ýanyp dur, narahat bolup barşyňa biedep kep aýtmaly däl. Hudaýa gaýta meni ymtahan edaga. Men indi kep etmerin, bi kep aýtmaly däl. Hudaýa towfyk ber. Hudaýa men narahat. Hudaýa meni rahmatyňdan aýyrma. Hudaýa seň gapyňdan aýyrma. Hudaýa ýalňyşsam elimden tut. Hudaýa ine asyl imanly adamyň etmeli dogasy ki Resulullah aleýhissalatu wessalam bize öwretipdir. Emma üçülenji ders. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňy geçdi, bir iki däne gysgajyk ders bar, tamam edeýli olaryň ikisini. Çägäň üstünde ýaty. Çäge bedenine eser goýupdyr. Adam şu birnäçe nah bilen erzeşli bolarmykam, owadan eginbaş bilen hiç bolmaz. Adam daşyndaky diwar, daşyndaky diwar bilen adam nädür erzeşli bolsun? Arkadaky perde bilen adam nädür erzeş galmaly? Nädire ärdeş galsyn? Özüniň minelgesi bilen, minýän zady bilen adamyň özüniň ärdeşi galarmyka? Galmaz. Ynsanyň asyl şerafet, keramaty gursagyndadyr. Ynsan asmanlar bilen irtibatda bolupda, ferişde sefet bolmagy gerekdir. Ynsan özi gowy bolandan soňam her ýerde ýatsyn. Ol behterin ynsan-da. Ol gowy adam. Ozal-da gürrüň geçendir. Wagtyk almas, altyn, tala, gyzyl. Altyny lokuryň içine okla, Äh, bi altyn lokura gaçdy diýilermi? Hiç diýilmer. El sokular lokuryň içinden, juwyň içinden, hasaň içinden alyp, ýuwup ýene goýular. Altyn lokura gaçany bilen altynlyga ärzeş gaçmaz hiç wagtda. Biärzeş zady biärzeş zatda galdyryp, her ýerde ýokarda goý. Hamana bir kise gum göterdi ha mesjidiň üstünde goý. Gum-da ýerde kän biärzeş zat. Allah ozal biärzeş etip ýaratypdyr gumy. Hemme ýerde bar. Şol göterdi mesjidiň üstüne çykar, ýene gum-da näme. Nädir ärzeşi galsyn. Adam özi ärzeşli bolmak gerekdir. Kän adamlar şaýat tagtyň üstünde ýatsyn, şaýat mubluň üstünde. Asal aýagym özümi wujudyny ýerde goýmaýan bolsun. Emma wujudynda bereket ýok. Gursagynda arameş ýok. Pygamberimiz çägäň üstündemiş. Daima tabassum, mydam güler ýüzlümişdik. Çägäň üstünde ýatypdyr. Öýüne myhman gelende düşegi myhmana geçirýärmiş, öz gumuň üstünde turýarmyş. Gum hapa däl ki, hapaň nämedigini bilýäsam hemmämiz. Emma wujudy arassamyşdyk. Ahlagy arassamyşdyk. Zenanalar ki biziň enelerimiz bolýar näme diýýär? Pygambarymyz bir gezek öýe gaharlanyp gelenini görmedik diýýär. Ýumşak düşek, owadan jaý, owadan mubul arassa ýerlerde oturýan ynsanlaryň ahlagy bolýarmy şeýdip? Ynsan ihtiraatly bolupdyr, iktişafatly bolupdyr. Ulukan-ulukan porfesorlar bir ynsanlardan çürim hamana hytmat etipdirler, zatlar çykarypdyr. Öýdäki ahlaklardan çürim, ynsanyň süýjüliginden çürim, ynsan arameşde ýaşamagyndan çürim näme zat öe alyp gitdi. Şu zaman hemmämiziň öýünde hemme zat bar. Iman gerekdir. Resulullahyň yzyna düşmek gerek täki ynsan lezzet alsyn zindigisinde. Ahyrkyja dersde, Eý, jawan dost, ikimiziň gürrüňimiz, dine hyzmat et. Hezreti Ebu Amr şehit bolupdyr, Resulullahyň dogasyny alypdyr, boldy-da, janyny berip hyzmat etdi. Sen näme iş etýäň hyzmat edip? Pikiriňi et. Wagtyň güýmeme. Bir adam puly bolsa, pulunyň şükri näme? O puly bilen hyzmat etmeli. Bir adam saglygy bolsa, şoň şükri näme? Şükri ýagny saglygy bilen hyzmat etmeli. Kuran bilmeýänler barmy? Öwret. Namaz bilmeýänler barmy? Öwret. Elinden tut. Bir pikirine gir ahym, Hudaý saňa akyl beripdir. Hudaý saňa himmet beripdir. Hudaý seni insan ýaradypdyr. Edeýin diýseň başarýaň-da. Şükür nemetdir. Iman, musulmançylyk şüküriň çykar. Hyzmat et. Biziň mezhep başymyz kim? Hazreti Ebu Hanife Ymam Agzam. Şondan sorapdyrlar, bir musulman biiman geçermi şu dünýeden diýip, ýagny kafir bolup. Birnäçe adamla geçer diýipdir, hatar diýipdir. Şoň biri kim? Biri bir musulman eke, aslan musulmanlygyna şükri ýok. Musulman men diýip Allah teşekkür etmeýär aslan. Elhamdülillah men musulman diýip, gadym türkmeniň mekdebinde bardyr. Musulmanmy sen? Elhamdülillah musulman men. Hatda Abu Hanife aýdypdyr, senden musulmanmy diýip soralsa, inşallah musulmandyryn diýme diýipdir. Ana mu'minun hakkan, elbetde musulmandyryn diýip aýt diýipdir. Inşallah musulmandyryn diýip otada inşallah goşma diýipdir. Elbetde musulmandyryn diýip aýt diýipdir. Emma şoň şükürini et diýipdir. Musulmançylygyny şükür etmeýän adam ahyr demde şaýat biiman gitsin diýipdir. Şükür etjek bolsa näme etmeli? Hyzmat et. Kurany Kerime hyzmat et. Diniňe hyzmat et. Din bäş-on däne ahun mollaňky däl. Ýaňy deslapda geçdi. Sahabany gözle, Hezreti Ebu Amyry ahun dämiş, alym dämiş. Emma dine hyzmat etipdir, gönenipdir. Allah Taala zindigileňizi nury imandan doly etsin. Hudaý ýaşaýşyňyza süýjülik bersin. Hudaý watanymyzy emniýet, ittihat, bereketden aýyrmasyn inşallah. Ulamalarymyz we milletimizi agzybirliginde, mesjit medreselerimizi ýörip durmakdan aýyrmasyn inşallah.